Üçlenji kysmat Ussady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanaň Jawabiýesinden mowzusy-da hadysy dogry torusyna terjime edip-de şondan mana almaklygyň hakynda. Ahun aga şo bir bölek gürrüňi ýamaşadan goýup ber ta muhterem musulman doganlarym şony eşitsinler we men inşallah taala birsi towzihaty berip-de inşallah bölek-bölek gürrüňleri öe alyp gideris. Şonda Pygamber aleýhissalam aýdypdyr, Eý, Rebiga, menden näme isleýäň diýipdir. Teweçji ediň şonda şuň aýdan zadyny. Es'eluke murafakateke bil jenne. Jennetde meni özüňe refik et diýýär. Şuny isleýän. Başga näme? Ýene şo diýýär. Başga näme geregiň bar? Ýene şo. Jennetde meni özüňe refik et diýýär. Şunda aýdypdyr, Fa'inni ala nefsike bi kesreti sujud. O jüre bolsa namazy kän okygyn diýipdir. Indi almaly ýer şu tasy. Ine, bi towhidi isreýänler Aýdýandyrlar, Bendäň başarjak zadyny bendeden dileseň bolýa, emmä jennet dilemek, oglugy dilemek, ahyradyňda iman dilemek bi bendäň başarjak zat däl ahy. Her kim mundan dilese müşrik bolýa diýip aýdýarlar. Ine ştada Rebiga pygambardan jennete sal meni, jennetde-de özüňe ýoldaş et diýdi. Hany adamyň başarýan zadyny? Pygamber diýmedi, Eý, müşrik bolduň, toba et diýmedi. Başga näme? Ýene şo. Ýene näme? Ýene şo. O jür bolsa namaz kän ol. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmady bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanefi mezhep bolar, mätüridi ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýarmy ilatyňyzdan? Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Ustad Muhteremiň ýaňky bölekde aýdan gürrüňini eşitdiňiz. Habarlaň habary bardyr. Habarsyzlara habar bolsun, kişi Ustad Muhterem beren gürrüňi bir alty daýyga 19 saniýe edip şuny fezaýy mejazyda şolaň öz hüjreleriniň tarapyndan, öz tarapdarlarynyň tarapyndan Öz adamlarynyň tarapyndan Türkmensährada we belki külli jahanda şuny bir hewre güýçli suratynda ýaýradyp, pagş edip, Ussady Muhtaryň hewre kubende gürrüň diýip barahym iliň arasynda şuny ýaýratdylar. We ýaňky eşiden gürrüňiz Ussady Muhteremiň şol ýaňky aýdan gürrüňinden bir bölek gürrüň. We elhamdülillah biz şu gürrüňleri mowzu-mowzu edip alyp gelýäs, ta inşallah tebarek Allah tebarek we taala towfyk berse, Şu zatlaryň hakynda Henefi mezhebiň bunýady bilen gürrüň etmekçi. Bir gawlygy ke ba, bir husny ke ba, bir hemfekri ke ba, o-da näme, biz bilen ussady muhterem Hajy Abdyrahman ahun, Tegin ahun, Tagsyr Tanaň arasynda, o-da näme, Henefi mezhebe paýbent bolmaklyk. Ýagny öz eşidişiňiz ýalak, Henefi mezhep bize bolar diýýär. Hop, biz-de şoňa aýtýarys. Siz Henefi mezhep dämi? Biz elhamdülillah Henefi mezhep musulman dogan. Maturidi akyda bize bolar diýýär, biz-de şo zatlara kaýyl. Ýöne inşallah indi çünki Ustady Muhteremiň bir öyle gaty gaty özünden başga jemaatlar ki olar kabul edenak. Şolaň hakynda öyle gaty gaty aýdan gürrüňler bar. Şoň mebnasy bilen marahim men Ustady Muhteremden we şonuň şägirtlerinden şu bölek gürrüň hakynda we başga kişi inçe ýyllap beren fetwalaryň hakynda biziň sorajak zatlarymyz bar. Ki Ustady Muhteremiň özi we şägirtleri näme etsin? Bize şu zatlaryň hakynda jogap bersinler. Elhamdülillah ulakam bir gowulyk. Türkmen sähraň köpüsinde ba tamam ihtilafatlar iki arada ba hemmesinde bir gowulyk ýagny bir husn we bir tefahum görünýär. Fikri taýdan o da näme? Ki biz Henefi mezhep, biz Henefi mezhebe paýbent bolmaly we şoňa meňzeş bir iddia arada ba. We tenha rahi ki biz Henefi mezhep ulamalaryň marahim Agzy bir bolupdy hemmejigimiz bir çukura tüýkürmekden ýol näme? Biz geleýli Henefi mezhebiň içinde mufta bihi kawl näme? Nämä fetwa beripdir? Şoňa hemmejigimiz agzymyzy birikdiripde şoňa taby bolsak, inşallah taala çalymlykda inşallah geljekde bir ulakan bir agzybirlige biz ýeteris. Elbetde bir nokta men şu taýda işaret edeýin. Henefi mezhebe ihtilafy gürrüňlerde we şu bir mesaili kelamy gürrüňlerde her kim öz mezhebine paýbent bolmaklygy gerek. Ol jüdägäne gürrüň. Elbetde, Kurany düşünmeklikde, Hadisi düşünmeklikde we şoňa meňzeş bir zatlar iki barahym ummatyň arasynda umumy suratynda hemme kişiň kabul etýän zatlary bolsa o tada mezhebe paýbent bolmanyň bilen onda hiç bir müşkil ýok. Ýani sen şu hesap et, biziň öz türkmen sähramyzyň özünde biziň tamam hüjrelerimizde tefsir ders berilýär, Şafii mezhebiň ýazany we hadis ders berilýär, Şafii mezhebiň ýazany. Elbetde şo tefsiri biz okaýas Şafii mezhepden, şo hadisi okaýas biz Mişkat Şafii mezhepden, emma şoň içinde haýsy bir ýer mezhebe ters bolsa, Hanefi mezhebiň muftabihi kowllaryna ters bolsa, o taýda şo taýyny saýlap, saýlap bar ahy näme etýär, Hanefi mezhep muny şeý diýýär diýip bar ahym dersi öe oturyp alyp gaýdylýar. Ýöne şuny aýtjak bolýan, Kurany düşünmeklikde, hadisi düşünmeklikde haýsy bir mezhepden bar ahym sen O mu'teber ulamalardan istifade etmeklikde irat ýok. Elbetde, öz fykhy mesailinde we şoňa meňzeş bärden bir tefawuty ra'ý ki arada bar mezahibleň arasynda o taýda gerekli ki her kim öz mezhebine taby bolsun. Hop baraýyn indi gürrüňe. Ussady muhterem ýaňky hadysy okydy. Hadys kimiň hadysy? Hadys ýaňky Rebi'at ibn Ka'b al-Aslamiň hadysy. Geçen dersde men aýtdym. Bu dersde gürrüň şuň üstünde ki ussady muhteremiň şu eden terjimesi we şundan alan manasy şu hadisiň hakynda barahym bi hiç unwan çarçuwy şergde muwafyk däl ýani gynansak-da. Geçen dersde men aýtdym bir hadisi terjime etmeklikde, bir aýaty terjime etmeklikde, bir ibareti terjime etmeklikde erebi bolsun her bir dil bolsun şony açyklamadan üçin bir iki sany jümle artdyranyň bilen onda bir irat ýok. Beşerti ki şu bolup duran terjimäň arasynda Sen marahym manany üýtgetmeseň, ýa-da ondan güýçlüde-de hokmy üýtgetmeseň, ýa ondan güýçlüde-de şo kefe aýdypdy barahym, alma diýer şu taty diýip, mujtehet bolan ýalak özünden bir agydany öňe sürse, hä şu taýda musulman dogan ulakam bir irat tapýar. Hadys nämäň hadysy? Ýaňky tagsyryň okaýan hadysy. Pygamber Hudaý sallallahu ýary bar, Rebi'a diýýärler oň adyna. Ol Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem hadymlarynyň biri. Ähli soffaň biri. Hemişe Pygamber Hudaý salam hytmatynda bolarmyşdyk. Ozan bir gün Pygamber Hudaý salam şoň hytmatyny söýüp, menden dile, näme gerek bolsa, men saňa diýdi, bereýin diýip aýtdy diýip. Onda da aýtdy diýip, ýa Resulallah, es'eluke murafakateke fil jenne. Ýa Resulallah, men sen bilen jennetde ýoldaş bolmaklygy isleýän. Ewe gaýra dälik, Pygamber salam başga bir zat dile, dilän zadyň ulakan zat, onda ýok ýa Resulallah, maňa şu gerek. Ewe gaýra dälik, başga bir zat dile, ýok ýa Resulallah, maňa şu gerek. Onda Pygamber Hudaý salam oňa aýtdy diýe, Fa'inni ala nefsike bi kesretis sujud. Pes saňa eger şu gerek bolsa, ki jennetde men bilen ýoldaş bolmaklygy isleýän bolsaň, onda sen öz nefsiň tersine maňa kömekleş, maňa kömekleş, fa'inni ala nefsike öz nefsiň tersine bi kesretis sujud, Allah Taalaga köpden köp barahym sežde etmeklige. Indi şu hadis kän kitaplarda geligli hadis, sabyt hadis, muňa hiç bir müşkil ýok senediýet taýdan. Ýöne umumy muhaddisler biz hop Kur'an düşünjek bolsak, müfessirleňkä görä düşünmeli. Hadisi düşünjek bolsak, müfessirleň, muhaddisleňkä görä düşünmeli. Fykh halal haram düşünjek bolsak, fukahalyňka görä düşünmeli. Bu däl ki men öz ýanymdan özüm aýat okyp, öz ýanymdan özüm hadis okyp, öz ýanymdan özüm bir ybarat okyp, almaly ýeri şu taýda diýip, şundan istinbaty şahsy etmekligim. O-da şu suratdaky geçen fukahalaryňka görä, muhaddisleriňkä görä barahym, mufessirleriňkä görä ters bolsa, şu tada şul adamyky öz dili bilen almaly ýeri şat diýýär, şul adam zahyran barahym we batynan belki bolmasyn, iddiaýy ijtihad edip duran adama diýerler. Muhaddisler şu kefi, şu ýaňky hadysy aýdyp, şundan şuny düşünipdirler, El-hassu alel-iktari mines-salat. Şu hadysda näme görünme? Pygamber Hudaý aleyhisselamyň namaza köpden köp okymaklyga teşwik etmekliginiň, tergip etmekliginiň şu hadysdan şony düşünip bolýar. O näme diýip? Ki namazy köpden köp okymaklyk Allah tebarek we taalaga ýakynlyga sebäp bolýar. O-da näme bolýar? Pygamber Hudaý aleyhisselamyň jennetde barahym şo bilen bile ýoldaş bolmaklyga şu bir ulakan bir sebäp diýipdir. Emma gynansak-da, ussady muhterem ýaňky hadysy okyp, Es'eluke murafakateke fil jenne. O sahaba Pygamber Hudaý sallamdan diledi, Es'eluke murafakateke fil jenneni şu bir mana aýtýar, tagsyryň aýtýan manasy. Ýa Resulallah, jennetde meni özüňe refik et diýip aýtdy diýýär. Öwrak diýen terjimede näme diýýär? Ýa Resulallah, jennete sal meni diýip aýtdy diýýär. Soňra meni terjime eden näme diýýär? Jennetde özüňe ýoldaş et meni diýip aýtdy diýýär. Ýagny iştada Pygamber Hudaý aleyhisselamy jennete salýan, Pygamber Hudaý aleyhisselamy halan adamsyny jennetde özüne ýoldaş edip bilýän malahym gynansak-da karar beripdir. Ustad muhterem Hajy Abdurrahman ahun Teňňe ahun tagsyr tana seniň şu eden terjimäň gynansak-da ustad muhterem muny gaty bir ýalňyş. We tamamy. Erebi kitaplardan, hadisi kitaplardan bir kawaidi erebiýe görä biz senden tagazamyz şi, ki sen gel şu terjimäni bize kök edip ber. O näme diýip? Şoň özi eger seniň aýdanyňa görä şu sahabaň aýtmak kebi, ýagny seň şu türkmençe mana etmekligiň bilen şoňa erebi bara hem biz şoňa lefz berip şo kefe erebi kepleme bolsak, onda şeý diýme bolýar şo, Ýa Resulallah, es'eluke en tudhileni el jenne. Ýa Resulallah men senden dileýän En tudhileni ki sen meni jennete sal. O beý diýenak, murafakateke fil jenne. Sen meni jennetde men ýoldaş bolmaklygy isleýän diýe. Eger sahaba şuny aýtjak bolsa, ki ýa Resulallah jennetde meni özüňe refik et diýip aýtjak bolsa, erebi taýdan şeýle bolýar, ki ýa Resulallah es'eluke en tej'aleni refikake fil jenne. Ýa Resulallah men senden dileýän, ki sen meni ýoldaş aýlandyr, en tej'aleni meni aýlandyr refikake özüňe ýoldaş Fil jenne jennetde. Halinki musulman dogan ol beý diýip aýdanak. O näme diýýär? Ýa Resulallah, es'eluke murafakateke fil jenne. Resul Huda, sen maňa bir ýol kökez, men sen bilen jennetde bile ýoldaş bolaýyn diýip aýtdy. Hop indi Ustady muhterem birden terjime edipdir. Men-de bir terjime etdim. O şu bir ihtilaf bolup düşen, ara ihtilaf çykyp duran gürrüň şu. O ne tenaşyň hakynda, tamamy mesele Türkmenistanyň ihtilafy gürrüňleri bar-a. Şoňa meňzeş ara yhtylaf düşügri, musulman dogan, ştada näme yaparym haka ýetmeli? Hä? Näme etmeli biz ştada kimiňkiň dogrulygyny biljek bolsaň? Hä, inälekem bolsa, Henefi mezhebiň ulamalary ştada näme diýipdir? Şoňa görä bolmaly bolar. Şoňa gelmeli bolar. Şoňa boýun egmeli bolar. Otam bellije zatda, kitapda şeý diýipdir. Inälekem bolsa ustady muhteremiň haşiýetem men bir gürrüň aýdaýyn. Ençeme ýyllap tebliğ edip gezipdir. Öwlüýalary çagyrmaly, pirleri çagyrmaly, pygamberleri çagyrmaly, şehitleri çagyrmaly, ýene bir zatlar çagyrmaly. Ustady muhterem, deliliň nirde? Nirden delil aýtýaň? Kuran aýdypdyr diýä. 35-nji aýat Sure-i Maiden bar oky, Webtegu ileyhil wesile diýipdir. Alla ýakynlajak bolsaň, wesile talap et diýipdir diýä. Men ne tena sen ustady muhterem, Hajy Abdurrahman ahun, Tegin ahun tagsyr tanadan şun tagaza etýän. Tamamy türkmen sährada Tamam ulamalar ki, belki külli jahanda şu ulamalar ki şu aýatdan istinbat edip barahym şu öwülýalary çagyrmaklyga delil tutunýaňyz, sizden biziň haýyşymyz şi birçe däne, edafa kitap gerekkä, 2-de, 3-de, 4-de, 5-de, fakat birçe däne muteber tefsirden şu aýatyň mabtähtinde 1400 ýylyň içinde bir däne muteber tefsir ähli sünnetden Allahdan gaýryn çagyrmaly, ölüleri çagyrmaly, şolardan kömek etmeli, de talep etmeli diýip barahym. Terjime eden bolsun, sen şony bize getir-de kökez, biziň gözümize sürme, gürrüň aça-aça bolýar-da, hä? Onda bir aýdan başyňa musulman dogan. O şuňa meňzeş başgaky gürrüňlerde gynansak-da barahym, yhtylap şu taýdan döreýär musulman dogan. Almaly ýeri şu taýda diýip, dereje içtihady ýeten ýalak öz ýanyndan özleri istinbaty şahsy etýärler gynansak. Muhaddisleň aýdýan kemine baraýly. Ara bir gazy gerek. Gazy kim? Gazy men-dä. Ýa gazy sen-dä, ustaz muhterem. Meni seniň gazymyz Henefi mezhebiň mu'teber Henefi baraky ulamalary, çe tefsirde bolsun, çe fykda bolsun, we çe baraky başdaky hadysda bolsun. Ýagny başda aýtdym kepim öt çykmasyn. Hadise gezek galsa, tefsire gezek galsa, başdaky baraky ulamalaryň baraky, başdaky mezheplerden baraky aýdan keplerine gulak assaň bolýar. Beşer diýki näme? Mesele fykhy bolmasyn. Beşer bar ahim arada mesele kelami bolup bar ahim her kim öz mezhebine durmaly bolmasyn musulman dogan. Nälekem Allama Aýni rahmetullahi aleyh Şerh Ebu Dawudda hadis kän kitaplarda gelipdir. Ebu Dawudda da geligri. Onda hadisi açyklap aýdanda näme diýe? Wagty ki şu sahaba Peygamber Hudaý sallamdan Es'eluke murafakateke fil jennani so muhaddisler bar ahim näme diýdir? Şuňa mana beripdirler. Umum muhaddisler şu men aýtjak manamy alypdyrlar. Onda näme diýe? Pygamber Hudaýdan şol sahaba es'eluke murafakateke fil jenne näme diýip aýtdyk diýä? In aratta eý sahabam, eger seniň iradaň bolsa, men bilen ýoldaş bolmaklyga fil jenneti jennetde diýä, onda fekessir as-salat. Namazy köpden köp oky, litenale su'leke, ta sen öz soragyňa ýeter ýaly. Umum muhaddisler, musulman doganlarym, şu hadysdan bar ahim, şu manany alypdyrlar. Emma gynansak-da, ustady muhterem muny başga bir mana ahim şuňa mana beripde, Özüniň bir yzarlaýan akydasy bar, şony sabyt etjek bolýar. Indi bolsa inşallah men jüdägäne bir bölekde gürrüň bererin ki, aýa fakat Allahdan dilenýän zady fakat Allahdan dilemelimi ýa ýok, fakat Allahdan dilenýän zatlary mahlukdan-da dilenseň bolýarmy? Bilmeýän indi tagsyryň edip aýtmyş bilen indi aňsatlandy bu ogul-da bar ahim adamlardan dileseň boljak, gyz-da adamlardan dileseň boljak diýen bir akydany öňe sürüpdir. Inşallah oň üstünde jüdägäne gürrüň ederis. Nälekem Merkaçy meň öňümdäki Henefi mezhebiň ulamalary. Umumy muhaddisler şu mana beripdirler. Sahaba wagty diýýär, Es'eluke murafakateke fil jenne diýdi. Näme mana beripdir? Eý kewni rafikan leke fil jenne. Ýa Resul Huda, men senden dileýän, men saňa ýoldaş bolmaklygy dileýän jennetde. Näme ýoldaş bolmaly? Bi en ekune qariban minke mutemettian bi nazarike. Ýa Resul Huda, men saňa ýakyn bolaýyn. We sen şu formarahym men saňa wagtyn-wagtyn men seni görüp duraýyn, sen bilen maňa jennetde men ýoldaş bolaýyn. Es'eluke murafakatekeni eý kewni rafikan leke fil jenne. Meniň bolmaklygym ýoldaş saňa jennetde, men ýa Resuly Huda şony isleýän diýip aýdanda, şu manany malahym şu suratynda biziň muhaddislerimiz beripdir. Emma gynansak-da, tagsyr näme diýýär? Tagsyr jennetde men jennete sal meni diýip aýtdy diýýär. Halynki beýle bir manany biziň muhaddislerimiz almapdyr. Hop, hadisiň yzyndan, ustady muhterem, yzyndan hop hadisiň o bir bölegi barny. Eý kewni rafikan leke fil jenne. Ýa Resuly Huda, men jennetde sen bilen ýoldaş bolmaklygy isleýän diýipdi. O Resuly Hudadan mana hem sen bilen ýoldaş et diýip aýdan ago. Otam wagtyky sahaba şeý diýip aýtýar, ol Pygamber Huda oňa näme diýdi? Fa'inni ala nefsike bi kasratis sujud. Pes sen onda maňa kömekleş, Öz nebsiň tersine Allah Tagalaga sežde etmeklige. Tagsyr şuny sadaja terjime etýär, o jüre bolsa namazy kän oky diýip aýtdy diýýär. Dogry şo mefhumda şu gep bar ahym bar. Emma gynansak-da ustady muhterem şo bir kelemäni fa'inni ala nefsike pesende eý sahabam eger saňa jennet gerek bolsa sen maňa kömekleş ala nefsike öz tersiňe diýen bar ahym şu manany eslen terjime etmänjek sadaja namaz oky diýip aýtdy diýýär. Terjimesini men özümden aýtmaýyn. Pygamber Hudaý sen mübarek aýdan kebi, şohy zat dä, oňa dogry mana bermeli. Fa'inni ala nefsike diýeni nälekem merkaç meňimdäki duran ony terjime edipdir. Eý kun li aunan fi islahi nefsike lima tatlubu. We de men doga edeýin, doga etmeklik bolsa. Emma sen de maňa kömekçi bol. Kun li aunan fi islahi nefsike. Sen öz nefsiňi Yslah etmeklikde maňa kömekçi bol, ta zamaniki nefs yslah bolmasa, meni Resuly Huda bilen jennetde barahym bile bolmaklyk boljakýa diýen gürrüň aýtýar-da şu. Eý, kulli awnen fi islahi nefsike. Sen onda eger saňa şu, şu mertebe gerek bolsa, ki jennetde men bilen ýoldaş bolasyň gelýän bolsa, onda öz nefsiňi yslah etmeklikde sen-de maňa kömekçi bol, isleýän zadyň mukabylynda. Näme bilen kömekçi bolmaly? Bikesreti sujudi fid dunýa. Dünýede köpden köp namaz oky, hatda ki sen näme jennetde men bilen Kyýamatda men bilen ýoldaş bolar ýalyk diýýär. Näpol ýoldaş ol maňa kömekçi bolmaly? Yzyny şuny açyklapdyr. Wa fihi işaratun illa ila enne hazihi'l mertebete'l aliýe la tahsulu bi mejredi sujud. Onda aýtýar ki, şi Pygamber Hudaý aleyhisselam bilen jennetde ýoldaş bolmaklyk serpin sejde bilen bolmaýar. Belki sen öz zähmetiňi artdyr, Allah Tagala sejde etmeklige, bel bihi ma'a duahi aleyhisselam lehu. Men-de doga edeýin, Ta ikisi birigipde näme etsin? Saňa jennetde bar ahim meniň ýoldaşlyklygym bar inşallah nesip eder diýen gürrüň aýtýar musulman dogan. Nälekem başda-da bir Miratul Mafatih diýip, o da Meşkatyň şerhi. Onda-da şu hadis bar ahim ulamalar açyklap aýdypdyr, owadan edipdir. Pygamber Hudaý sallam oňa diýdi diýýär, Fa'inni ala nefsike bi kesreti sujud diýip aýdan kepini Pygamber Hudaý sallamyň açyklapdyr. Fe inni atlubu islaha nefsike min Allahi taala. Eý sahabam, men Allahdan dilejek, ha, seniň marahym islah bolmaklygyňy, we atlubu minke aýdan, we men senden-de dileýän islahiha bi kesreti sujudi lillahi. Sen öz wujudyňy islah etmekligiňi, nefsiňi islah etmekligiňi Allahdan men senden dileýän, we sen men Allahdan-da dilejek baryň sen maňa ýoldaş bolmaklygy diýen gürrüň aýtdy. Ýani ştada Pygamber Hudaý aleyhisselam şondan marahym sen zähmet çek, men-de doga edeýin, inşallah ikisi birigip-de näme? Allah Taala jennetde biz ikimizi ýoldaş eder diýen gürrüň bar ahim ştada aýypdyr musulman dogan. Ondan sonra da bir geň bir zat, şu hadis başdaky kitaplarda geligli, başdaky elfazlar bilen geligli. Ki şu gürrüň açyklap aýdypdyrlar. O ne yaparım inalekem Etaful Hiyatul Mehrede geligli. Marifetü Sahaba diýip bizim bir kitabymyz bar. Onda geligli. Musned-i Şaminde geligli. Bu tada şu sahabaň ady geligsiz. Ýa sahaba bar. Rebi'a ibn Ka'b al-Aslami. O tada rawi beý diýenak. Kâne feten minna ýelzeme Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem. Birden jawan oglan bardy diýýär. Häli şindi Pygamber Hudaý sallam ýanyndady, aýrylmardy, şoň hytmatçysydy diýýär. Kim şo? Ýaňky Hazreti Rabi'a. On Pygamber Hudaý sallam işine kömekleşerdi diýýär. On Pygamber Hudaý sallam bir gün oňa aýtdy diýýär ki, näme? Selni u'tike. Sen menden dile, men saňa bereýin. Saňa näme gerek? Onda ol aýtdy diýýär ki, Ud'ullaha en yej'aleni ma'ake ýewmel kyýame. Ýa Resul Huda, maňa doga et, Allah tebarek we taala men bilen kyýamat güni sen bile etsin diýip aýtdy diýýär. O tada, o rowaýatda geligini, murafakateke fil jenne. Ýa Resul Huda, sen bilen jennetde ýoldaş bolmaklygy isleýän. Emma bu taýda syrahadan geligili, Ýa Resulallah Huda, Ud'ullaha en yej'aleni ma'ake ýewmel kyýame. Sen Allahdan dile, ki meni ertir kyýamat gün jennetde sen bilen ýoldaş etsin diýe. Pes onda şo murafakatake bil jennäň manasy näme boldy? Ki ýa Resulallah men sen bilen jennetde bile ýoldaş bolmaklygy isleýän diýip aýtdygy. We bu tarapdan Pygamber Huda salam Fa'inni ala nefsike bi kesreti sujud diýen manasy näme boldy? Ki men saňa doga edeýin, we sen de barahym rehmetiňi çek, O şu suratynda bar ahym seň aýtýan derejäň hasyl bolar diýip aýtdygy. Inälik hadisiň yzyna gelýär. Wagty ki sahaba ýaňky aýdypdyr Pygamber Hudaý salama, ki ýa Resulallah, udullaha, Allahdan doga et, ki men kyýamat gün sen bilen bile bolaýyn. Pygamber näme diýdi? Fe inni fa'ilun. Bolýa men edeýin diýdi. Men doga edeýin, ýöne fa'inni bi katati sujud. Sen de maňa kömekleş. Allah tabaraka we taalaga köpden köp secde etmeklige diýdi. O musulman dogan şi Muhaddisleň zatlaň malahym aýdan manasy we başygy hedisişiň açyklamasy gelipdir. Om ussady muhteremiň ştada gelip, sen ýa Resulallah jennete sal meni, jennetde meni özüňe ýoldaş et diýip, ştada Pygamber Huda sen jennete salýan etmeklik we Pygamber Huda sen alan adamsyny jennetde özüne ýoldaş etýän edip aýlandyrmaklyk Şu mutaessifana dogry terjimede we dogry manada oň yz ýanynda towhidi süräp berler beý diýip aýtýar. Ustady muhterem, towhidi süräp berler her näme diýsin, biz elhemde towhidi süräp beremzok. Biz henefi mezhep, biz elhemde ähli towhid biz. Çünki Imam Azam rahmetullahi aleyh ähli towhidmiş. Biz özümiz towhidi diýip başga bir at dakan däl. Biz ähli mezhep, ähli henefi mezhep. We şuň üçin bar ahim bidgatdan bizarçylykda bar, towhidde bar, sünnete mutabyk bolmakda bar, Kurana mutabyk bolmakda bar, hemme zatda bar musulman dogan. Ondan sonra bir geň zat bar. Şu hadisiň etejiginde, Meşkatda, şu hadisi ki Meşkat şerifde gelipdir, şu hadisiň etejiginde ýene bir hadis gelipdir, şu gürrüň gawy açyklaýar. O näme? Ma'dan ibn Talha radıyallahu anhu bir rawi riwayet etdi, men Hazreti Sawbany gördüm. Peygamber Huda aleyhisselamyň azat kerde bir gulamy bar. Adyna Sawban diýerler. Men onuň ýanyna bardym diýär. O mundan soradym diýýär, Ahbirni bi amelin a'meluhu. Eý Sowban, maňa bir amaly kökez. Bir Allah Tagala bir gowy görýän amalyny kökez. Ki yudhileni bihi el jenne. Ki şol amal bilen Hudaý Tagala meni jennete salsyn. Maňa bir amal kökez. Men näme edeýin? Kän namaz okaýynmy? Kän araza tutaýynmy? Kän Kuran okaýynmy? Kän sadaka bereýinmi? Maňa bir amaly kökez ki Allah tebarek we taala şo bilen meni jennete salsyn diýdi. Otam sahaba ýaňky Tawban keplemedi diýip, men ýene soradym diýip, bir amal kökez maňa. Sen haýsy amaly beter tejwiz etýärsiň? Sen haýsy amaly beter öňe sürýärsiň? Ýene keplemedi. Men näme sen ýene soradym diýip. O sen bir jogap bersene men näme, men näme etsem gowy? Ki Hudaý Taala oň gara gaýgysy ki jennete girsin. Çünki nygmat şo taýda musulman dogan. Otam ahyr üçleniden soňra o sahaba jogap berdi diýýär. Şerhinde gelýär, zahyren ne belli bolýar, Pygamber Hudaý aleyhisselam sahabada üç tarapda soran bolmaly. Ha, şu sorag diýip, üç tarapda soran bolmaly. Sahabalar her bir zatlarynda Pygamberimiz meňzeş boljaklar ýerlemişdir. Otam sahaba ýa Hazret Tawban üç tarap sorandan soňra o hem ştada jogap berdi diýe, Sältu an zalika Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men de şunda Pygamberden soradym diýe. Ýa Resulullah, maňa bir ameli kökez ki men şo bilen Allah'ta cennete salsyn. Ola da Pygamber cennete sen salýan diýip düşünmepdirler. Ýa Resulullah, ahbirni bi amelin a'maluhu yudkhiluni Allahu bihal jenne. Ýa Resulullah, men diýip Pygamberden sana şuny soradym diýe. Ki ýa Resulullah, maňa bir ameli bar ahim sen bir kökez, bir amaldan sen habar ber, şoň sogaplylygyndan, şonuň derejeliginden habar ber ki Allah Taala meni şo bilen jennete salsyn. Şu yz ýany hadise gelip O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şonu aýtdy diýe, "Faqala aleyki bi kesreti sujudi lillah." Onda sen diýe köpden köp namaz oky diýip aýtdy diýe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradym, Peygamber namaz köp köp oky diýip aýtdy diýe. O näme diýip? Fe inneke la tesjudu lillahi sajdadan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Ey Sawban diýipdir Peygamberimiz, sen eger Hudaý Teala bir secde etseň, Allah tebarek we taala her secdäň barabaryna sen bir derejäňi galdyryp, we hatta anke biha hatiya, we bir däne günäňi senden näme etjek diýip diýe, Allah tebarek we taala senden pozjak diýip aýtdy. Otam şo taýda musulman dogan, şi muhaddisleň zatlaň, şi düşünen zat. Şaýat bir diýsin-de, şu hadisi tagsyr görmedimika? Görendir ýa gören nädir men biljekkä. Emma şu iki hadis ikisi bilejegeligini we şu iki hadis biri birikdirende, o bir rowaýaty men getirdim ki o taýda ýa Resulullah maňa doga et diýip şu üstüni birikdirende, bu muhaddisleň aýtýan kemine nazar edeňde, şu hadisden şu mana çykýar ki sahabalar şuny düşünipdirler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jennetde bile bolmaklyga amal etmeli. Hä Pygamber Hudaý sallam öz mübarek dogasy, oň ullakan nygmatlygyň hakynda onuň kim müşrik bar musulmandygyny. Sonra Hazreti Ma'dan näme diýýär? Men diýýär, Ebu Derdany gördüm diýýär. Ebu Derda şeýle şeýle bir amal kökesene maňa. Men jennete Allah Taala salsyn. Oňa eýni şu tawbanyň aýtşy ýaly aýtdy diýýär. Men Pygamber sallallahu aleyhi ve soradym. O Pygamber aýtdy diýýär, aleyke bi keteti sujud. Köpden köp namaz okyber. Ýani sahabalar musulman dogan Pygamber Huda aleyhissalamy jennete salýan diýip düşünmepdirler. Eger Pygamber Hudaý aleyhisselam jennetinde jennet bolýan bolsa barahym, onda bu form amal edip barahym, haýyr heläk bolup janyny mal malyny feda edip barahym, şu suratynda bolmaklyk nämä gerekmiş öz jaýynda. We şu hadisiň mefhumy ki, olar Pygamber Hudaý aleyhisselamdan jennet dilemepdirler. Belki Pygamber Hudaý aleyhisselama doga etdiripdirler. Başyky nagada rowaýatlarda gelýär. Maruf hadis bar. Ha, hadis Ukkaş ibn Mihsan bar. Pygamber Hudaý aleyhisselam bir rowaýatynda diýipdir ki, meniň ummatymdan 70 müň nefer jennete girjek. Ki olaň ýüzi-gözleriniň nuranylygy aýyň on dördi ýalak, şonda şolaň arasynda Ukkaşa ibn Mihsan ýany, Ýa Resuly Huda, Ud'ullaha en ýej'aleni minhum, Ýa Resuly Huda, meňe doga et, men-de şolardan bolaýyn diýip aýtdy diýýär. Pygamber aleyhisselam, Allahümme ej'alhu minhum, Ýa Allah, şuny şolardan et diýip aýtdy diýýär. Sahabalar şuny düşünipdirler ki, jennetiň derejelerini Allah tebarek we taaladan doga etmeli. Hä, şuparym pygamber ýaly Allah tebarek we taaladan iň ulakan dereje şoňky, şoda doga etse bize ulakan bir derejeligini düşünipdirler musulman dogan. Ýa başga-da hadysda gelýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam diýe şeýle şeýle maňa diýe ygtyýar berildi. Ki şeýle şeýle men ummatymyň maly ýarysy jennete girsinmi? Ýa maňa şefaat etmeklikmi? Haýsyny aljak bolsaň, haýsyny alamaly diýlende, men diýe şefaaty ygtyýar etdim diýe. Şonda oturanlaryň biri diýipdir, Ebu Musa diýe, Udullaha ýej'aleni min ehli şefaa. Ýa Resul Huda, maňa doga et, men-de ol bir adamlardan bolaýyn, ki maňa hakynda şefaat edilsin. Pygamber Huda aleyhisselam, Allahümme ej'alhu min ehliha. Ýa Resul Huda, şuny şu ehli şefaatdan aýlandyr diýip aýtdy diýe. Ondan soň ýene biri aýtdy diýe, soňra ýene biri aýtdy diýe, soňra ýene biri aýtdy diýe. Soňra Pygamber Huda wagty adamlar köpeldi diýe, her haýsy, Ýa Resul Huda, maňa doga et, maňa doga et. Nahaýat Pygamber sallam aýtdy diýe, Şefaati limen şehide en la ilahe illallah we enne Muhammeden Resulullah. Meniň şefaatym ol bir adam ki, şuňa tüýs ýürekden şaýatçylyk berse, ki Allahdan başga mabut ýok, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şonuň pygamberi, şoňa diýdi diýe, şu diýdi, boljak diýdi. Oň şu taýda musulman dogan, sahabe-i kiram, binisbetaý nimet, binisbeti nimetaý ahyret, Şuny düşünipdirler ki, şolar Pygamber Hudaý Salama doga etdirseler, ol okan bir nygmat, ondan-da bärden hem özleri-de şundan şoňa zähmet çekmeli diýip düşünipdirler. O-da sen şu wagt Aşere-i Mübeşşere bar. Sahabalar Hudaý Teala razyýallahu anhum Allah razy boldy diýipdir şolardan. Öz Kurany elam etdir. Onda-da sahabalar şuny şony düşünmändirler, hä, menden-de razy boldy o şu, ýa belki bir has adamlar bar, şondan razy boldy diýip sahabalar düşünipdirler. O mabada, men şu alyp barýan tertibimden öwrülamaýyn, men yza öwrülsem, Hudaý-da Hudaý Tagala Kuranda, Ve in udtum udna, eger siz öwrülseňiz, biz-de öwrüleris diýipdir-de Hudaý Tagala. Sahabalar şundan gorky kesipdirler. Bu däki pygamber maňa sen jenneti diýende, men indi jenneti boldum-ow diýip, olar gaýgysyz ýatmapdyrlar. Belki şolar pygamber Hudaý Tagalaň dogasyny şu bolup düşünipdirler, ki hä, men-ä pygamber şu wagt doga etdi, aýat biziň hakymyzda indi we şu aýat maňa ol bir wagty şamyl boljak, ki men şu alyp barýan ýolumda sabyt gadam dursam, Innellezine kalu rabbunallah summestekamu. Bişek olar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Summestekamu ondan soňra şoňa gaýym boldular. Tetenezzelu aleyhimul melaike ine öljek bolanlaryna perişdeler injek olara buşluk berjekler. Alla tahafu we la tahzanu. Siz gorkmaň, narahat bolmaň. Webşiru bil jennetilleti kuntum tuadun. Hoş boluň ol bir jennet bilen ki siz nälekem dünýede Kuranyň üstünden pygamberleň dillerinden size buşlanýardy. Şol jennete hoş boluň diýip diýä. Nälekem perişdeler şonda injek. Sahabalar şuny düşünipdirler. Allah razy boldy diýip aýat inende-de, hä men şu alyp barýan tertibime sabyt gadam dursam, şu aýat maňa şamyl bolýar. Pygamber maňa jenneti diýdi, emma men şu alyp barýan ýolumda sabyt gadam dursam, Pygamberiň aýdanyna men şamyl bolýan. Ýogsam Hudaý Teala Kuranda, Ve in udtum udna, siz eger yza öwürseňiz, Allah men-de yza öwrülerin diýipdir. Sahabalar gorky kesipdir. Hazreti Omar radıyallahu anhuň özi Wagty ki Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem sanapdyr, onda men jennete diýip gaýgysyz gezän bolmuşdy-da. Ýok, Hazreti Huzeýfäni çagyrýar. Huzeýfe bir adam ki Pygamber Hudaý sallallahu şoňa munafyklaryň adyny aýdypdyr. Huzeýfe bärik geldi diýdi. Näme? Şo munafyklaryň içinde meň adym barmy? O-da gaýgy etýär şo. Şo munafyklaryň içinde meň adym barmy? Onda ýok, seň adyň ýok diýdi. Men bu walilemiň hakyny bagyşlar bir adamlar goýdum daş töwereklemde. Olar mesul edip, olaryň içinde näme? Biri barmy? Onda biri bar diýdi. Kim şo aýtmady diýdi. Sonra Hazreti Umar radıyallahu anh öz feraseti bilen şony tanyp çykarypdyr. Biz görüp sahabala bi nimeti cennet nimeti ahiret Şuny düşünipdirler ki, bize zähmet çekmeli, we şuňa sabyt gadam durmaly. Arada-da pygamber ýalak adam, o pygamber guna adam bize haýyr doga etse, o-da bize bir ulakan bir kömekçi diýip düşünipdirler musulman dogan. Emma bu da ýaňky aýdan gürrüňlerim Hanefi mezhebiň ulamalaryň makulasy we muhaddisleriň barada hem şuňa hakynda makulasy aýdan kepleri ýaly makula diýip şuňa diýeli. Aýdan keplerini diýdi. Emma gynansak-da ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana seniň şu eden terjimäň bi hiç onman ber gabaidi şer gynansak-da muwafyk däl ýöne biz senden we seniň şägirtleriňden tagaza etýäs. Ki sen şu gel es'eluke murafakateke bil jennäni bir adam gelip barahym bir tibgi gabaýdy arabi muhaddisleň aýtşyna görä ki ýa Resuly Huda sen meni jennete sal diýen barahym manasyndan çykaryp bolsun musulman dogan muny hiç bir adam barahym edip başarmaz. We gynansak-da sen şu terjimäni şu forma etdiň ondan soňra-da terjime edip hadys sabyt hadysyň sabyt onda gürrüň barmy näme hadysdan onda aýaty Kuran sabyt Hop, şunuň sabytlygyna gürrüň barmy näme? Sen şu taýda şu hadysy okyp, we muňa meňzeş başga ýerde aýaty Kuran okyp, almaly ýer şu taýda diýmekligiň, ussady muhterem, sen şuny gaty ýalňyş. Meger sen mujtehedmi? Meger sen ijtihady fil mezhebe ýetdiňmi? Ki sen almaly ýer şu taýda diýip aýtýarsyň. Meger sen mukallid hanefi mezhep dälmi? Ýa özüň aýtdyň ki başda. Ha, biz hanefi mezhep bolar. Hanefi mezhep dälmi siz? Ha, maturidi agyda bolar. Eger bolýan bolsa, sen nädip almaly ýer şu taýda diýip özüň ussady istidlaly şahsy etýärsiň musulman dogan. Kuran we-de Hanefi mezhepde agyda sabyt etjek bolsaň, Kuran, hadis mutawatyrdan bolmaly. Üç tane kitap adres bereýin. Şerh Akaid Nesefi, gadym saja kitap, 101-lenji sefesini barda oky. Fusul diýip bir däne usuly hadis kitabymyz bar. Şerh Usuly Şaşi, 371-nji sefesinde 5-nji haşiýesini barda oky. Reddul Muhtar, Kitabus Salat, Bahs Adad Enbiýa we Rusul. Bar şu tada oky. Bap baglapdyrlar, haşiýe ýazypdyrlar, fetwa beripdirler. Aga, agyda tunjak bolsaň, Kuran, hadisi mutawatyrdan tutmaly. Ussady muhterem, ferezen, bil farz mahal, sen dereje ijtihady fil mezhebe ýeten-de bolsaň, sen ijtihady Kurandan, hadisi mutawatyrdan gelip agyda sabyt etjek bolmaly. Näinki bir däne habar wahid iki barahan gelipdir, sen mundan maňa agyda sabyt etjek bolýaň, meger musulman dogan, Sen meger Hanefi mezheplige daýanmaýarsyň. Meger Kurandan, hadis mutawatyrdan agyz salyp bolmaýarmy? Meger sen derje ijtihady fil mezhebe ýetdiňmi? Ki sen ijtihada gelip öz ýanyndan özüň almaly ýer ijtihad diýmeklik musulman dogan, munyňyz bar ahyr gaty bir ýalňyş. Ondan soňra-da eger Pygamber Hudaý saňa elinde jennet bar bolsa, Inälekem we-de aýaty Kuran inipdir. We anzir aşiratekel akrabin. Eý Resuly Huda, öz ýakyn gardaşlaryňy, familiýaňy gorkuz, Allahdan gorkuz, jähennemden gorkuz, o dünýäň hesap kitabyndan gorkuz aýaty Kuran inipdir. Şonda Pygamber Huda aleyhisselam Kuhy Safa münýär. Gygyrmana durýar. Araplaryň arasynda bir geňräk habar gelse, ýa sabaha diýip gygyrarlarmyşdyk. Garaz bir güýçli habar barlygyny bildirjek bolarynda. Pygamber Huda aleyhisselam gygyrmana durýar, gygyrmana durýar. Feçtemeu feamme we has. Her ýerden adam gelmän durdy. Bir iş meleň bolupdyrlar. Om näme diýersiň? Pygamber Huda sam olara ýüzlenip, siz menden ýalan şu wagta çenli gördüňizmi? Ma jerrebna aleýkel kezib. Biz şu wagta çenli senden ýalan göreňmakdy, göremzak diýdi. Pygamber Huda sam olara gaty gorkuzdy diýe. Ki inäle kim siziň öňüňizde jähennemiň ody bar. Siz la ilaha illallah diýip aýdyň. Şonda ýekan-ýekan at tutmanda durdy Pygamber Huda sam. Ýa beni Ka'b ibn Luwaý, Ýa Beni Murra, ýa Beni Abdy Şems, ýa Beni Abdy Menaf, ýa Beni Haşim, ýa Beni Abdy Mutellep, eý, falany, falany, hemmejiňiz, enkizu enfusekum minen-nar. Jähennemden özüňizi otdan nejat beriň. Seluni min mali ma şi'tum. Malymdan näme gerek bolsa, men size bereýin. Emma Jähennemiň odundan, o dünýäň azabyndan siz men sizden Allah tarapdan bir zat gelse, meňemde hiç zat ýok. Özüňizi jähennemiň odundan nejat beriň. Soňram Pygamber Hudaý aleyhisselam öz gyzyny çagyrypdyr. Ýa Fatymetu, eý Fatyma, enkizi nefseki minen-nar. Sen-de özüňi otdan nejat ber. Fe inni la emliku lekum minallahi şeý'a. Allah Tagalaň tarapyndan men hiç bir zada malyk däl. Hudaý tarapdan bir zat feýsele bolmasa, meňemden geljek iş ýok. O taýdan özüňiz öz hesabyňyzy, özüňiz öz amalyňyza, Özüňiz öz bolup barýan tertibiňize barahym gaýym boluň diýen gürrüňi aýtdy diýip. Ýa Fatimatu binti Rasulillah, eý Fatima, Rasulullanyň gyzy, sen-de selini bima şi'ti, malymdan näme dileseň dile. Sile rehm etmeklik meniň boýnuma, men ony öz jaýyna ýetirerin, emma la ugni anki minallahi şeý'a. Allah Tagalaň tarapyndan bir feýsele bolan bolsa, azap gelmeli bolsa we seň başyňa haýsy bir bela gelmeli bolsa, gyzym sen meň gyzym bola-bola men senden Hiç bir zady gaýtaryp biljek ýa. Onsoň şo taýdan näme? Sen özüň özüň gaýym bol diýip aýtdyk. Onsoň şo taýdan musulman doganlaň Ustady muhteremiň şuň hakynda istinbaty şahsy edip şu küllen mantygy türkmen saraňyz muşkul şuň üstüne. Düýnüň günde men Mowlud hanyň hakynda barahym bir däne bölek gürrüň gulak asdym. Hadis getirýär, aýat getirýär, hadis getirýär, aýat getirýär. Öz ýanyndan özi Gelip istinbaty şahsy edip, Mowlud hany ki, 700 ýyla çenlim, aslen ähli sünnetde şu tertip ýokmuşdyk. Aga, namaz okymak bar dämi şerigatda? Namaz okymaklygyň barlygyna kimiň şeki bar? Emma jedid bir namaz düzüp bolmaýar ki. Pygamber Hudaý aleyhisselamyna muhabbet etmekligiň öz jaýy bar. Emma pygambere men muhabbet etjek diýip jedid bir tertip düzüp bolmaýar. 700 ýyla çenlim çizi bina Mowlud hany aslen ähli sünnetde ýokmuşdyk. Emma gynansak-da muň hakynda ýalandan hadys bejerýärler. Aýaty Kurandan ýalandan istinbaty şahsy etýärler. Özleri ijtihady mujtehidi fil mezhep bolan ýaly istinbat şahsy etýärler. Şeýdip milleti doýurýarlar. Ine şuporym sogap. Halyňky Hanefi mezhepde musulman dogan. Şu mawlud halyňky şu biziň aramyzda bar. A sen sen sadja görüň 50 ýyl mundan goşy bardymy? Nirden geldi şi? Aý Hanefi mezhebiň üstünden geldimi? Ýa Kürdüstanyň baraham Şafii mezhepleriniň üstünden geldimi? Nirden geldi şi? Birazajyk gözüňi açyp barha oýlansaň, şuň öz aňyrsy belli ki, mundan ol 40-50 ýyl mundan ol meňşe arada bardy musulman dogan. Ýok gürrüň. Ha, ol okarraklyň biri ara düşdi. Ha, mawlud gawdat, mawlud gawdat, mawlud gawdat. Indi bu günki önünde jüdägene kitap ýazylyp, jüdägene oň hakyna o lokam bir tertip gurup berdi. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalary şuň hakynda iki güruh, bir güruha küllen red edildi. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh adamlar, siz iki biz sofy diýersiňiz, siz iki biz nagyşbendi diýersiňiz, siz iki bar Ymam Rabbani kabul etýär diýip aýtýarsyňyz, näme diýip şoň kemi şuň hakynda kabul etmeýärsiňiz? Ki belkul şu mawludhany diýen zadyň gafsyn baglamaly diýipdir olar. Hanefi mezhebiň başga muhakkyk ulamalarda bar, hä pygambaryň bolan gün diýip, bir gün üýşüpde bar hem şoň pygamberden gürrüň berdirjek bolsaň, başga mejalisy dini ýalak, Şerigata muwafyk, agyzat üçin ters bolmany, jelese gursaňy guramaly diýipdirler. Emma o biziň aramyzda edilenak, oňa jüdägäni aýaty Kuran getirip, jüdägäni hadys getirip, hadys bejerip, ýalandan hadysleri bejerip, pygamber şeý diýdi diýip, Hezreti Ebu Bekir mowlud okydy, Hezreti Omar mowlud okydy, Hezreti Osman mowlud okydy, Hezreti Ali mowlud okydy falan nagadar-ha ýalan kepleri, Allahdan gorkmany, muň hakynda kitap ýazyp barahym, milletiň arasynda muny muhtametjany paýlap berler. Musulman dogan, Bizi Hanefi mezhepden şu gözüňe dönen marahym, şupar marahym derejeli adamlar zahyr biziň aramyzda, ködem biziň tertibimizi üýtgedip barýarlar. Biziň tertibimizi üýtgedip barýarlar. Muňa keplemeseň-de näme? Kepleme. Inälekin görýäňä, keplejek adamlar näme form märif etýär jama? Keplejek adam näme form märif etýär? Ustad muhterem şu aýtýan kepiň özi. Men şu Hanefi mezhepden kepläp dur. Emma ustad muhteremiň edip aýtşy özüniň kabul etmeýän jamaatlaryndan başga özi teşladyrlar musulman diýip bilersiň. Bizi näme edip dur? Bizi bilmeýän dini satan, mezhebi pula satan, dini pula satan muzdur, ejnebileriň hammary, ejnebileriň eliniň üstünden gezip goýlan adam falan. Özünden başlan musulman bilenak, halyňky öz aýdyp duran kefi. Ustady muhterem, Hajy Abdurrahman ahun teňin ahun tagsyr tana. Seniň alyp barýan tertibiň men lap barahym seň ýüzüňe aýdaýyn, ýüzden 90 bäşsi seniň we şägirdiň, şägirtleň alyp barýan tertibi Hanefi mezhebe ters. Hem etigatda şeýle, hem amalda şeýle, hem halatda şeýle musulman dogan. Men haýsy bir gürrüň aýdaýyn ahym? Men näme sesim bar halka eşitdirmeli? Bizde ne menber bar, ne jymgy bar, ne jemaat bar. Bizdeki bagaşy bir durbin bar. Indiki bu fezaý mejazy ýer etmeden biziň başymyza elinden gelýän iş ýok. Emma ýürekler Allah Taalanyň elindedir. Şol Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap dur. Men şoňa imanym bar. We men başardym ony haka aýtjak. We şol ussatlaryň alhamdulillah täýidi bilen men kepläp durun. Men ussatlar bilen şoň hakynda maslahatlaşdym. Tagsyryň adyny tutmaklygyň hakynda-da. Ha, men maslahatlaşdym. Munazara çagyrmaklygyň hakynda men maslahatlaşdym. We şu suratynda ussady muhterem sen we seniň şägirtleň men hemmejigiňizi baraky oturyşyga çagyrýas. Bir mekany hususyda gel oturyşaýly. Hanefi mezhebiň mebnasy bilen açylyşaýly. Geliň inşallah taala. Iki kepleseň eý bile kabul etmeýär ahym. Bile kefi kabul etjekmi näme? Ha, bular düşündirip bolýarmy näme? Bize düşündirip bolmasa millet düşünýär. Ussady muhterem, millet samsyk däl, millet nadan däl, millet düşümsiz däl. Millet iki ahun oturyp bäs edende haýsynyň kepläp bilýänligini, bilmeýänligini bilýär. Millet kim jogap tapýar, kim jogap tapmaýanlygyny bilýär. Millet kim mezhepden çykýar, kim mezhepden çykmaýanyny bilýär tagsyr. Siz inşallah sizden biziň haýyşymyz şi, sen iki şu gadar jan ýandyrýarsyň. Tagsyr şu bölek gürrüňi goýup ber. Tam millet düşünsin şu tagsyr özünden kabul etmeýän adamlaryň hakynda ne param tebliğ etýär. We men janym ýanyp gürrüň berýär, men näme janym ýanýar. Goýup ber şu gürrüňi. Mutasyfana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de, şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň, diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup. Munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup, kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý, görä habardar boluň!